Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhi'l Kur'anu huden linnâsi ve beyinatin minel huda vel furqan. Mübarek Ramazan ayında ağır beklemeklik İslamiyetin 5 esasynyň ilkinjilerindendir. Şeýle hem İslamiyeti alamatlandyran nişanlaryň iň ulularyndandyr. Mübarek Ramazan ayında ağız beklemegiň en çeme hikmetleri, ýagny Hak Tagalanyň rububiýeti, insanyň jemgyýetçilik hem-de şahsy durmuşy, şol sanda nefis terbiýesi we ilahi nymatlaryň şükrüni berja etmek bilen baglanyşykly hikmetleri bar. Ağız beklemegiň Hak Tagalanyň rububiýeti bilen baglanyşykly en çeme hikmetlerinden bir hikmeti şudur: Hak Tagala yer yüzünü nygmat sofrasy hükmünde yaratmak bilen hem-de min haythu la yehtesib hakikatyna laýyklykda. Şol saçakda nymatlarynyň dürli görnüşlerini hatarlap goýmak bilen öz kämil rububiýetini, ilahi rahmaniýetini, rahimiýetini beýan edýär. İnsanlar gaflet perdesinin ve sebepler çäginiň täsirinde şol ahwalat arkaly aňladylýan hakikaty dolu görüp bilmeýärler. Käwagt bolsa muny düýbünden unutýarlar. Mübarek Ramazan ayında welin müminler birden-ke berk düzgün nizamly goşuna meňzep ezeli sultanyň ziyafetine çağırılan we agşama ýakynla berende onuň çağırış buýrugyna garaşan eskerler misaly bendesine mahsus hal hereketleri bilen şol merhemetli, giňgerimli, her tarapy gurşap alan rahmaniýete örengiň meşberli, tutumlu we guramaçylykly gullugy bilen jogap berýärler. Heýde şeýle beýik gulluga we belent derejeli hezzet hormata goşulmaýan insan adyna laýykmydyr?